Bir gep bardyr, aýalyň çaýy ýetse duzy bolmasyn, duzy bolsa şekeri ýetmesin, bir zady bolmaz bir şu şony tapjak bolyp alada edip gezsin. Eger hemme zady dört dörtlük bolsa, heleý özüni tutýa. Demek o, şoň üçin ýeter ýetmez bolsun seň ýanyňda gepläp bilmesin aglap gezsin. Äri är bolanyň heleýi şirdir diýýär. Äri är bolmadygyň heleýi gara ýerdir diýýär. Şon ýalak biziň er öňinçe erkeklerimizi gara ýer etdi, erkeklerem gelip aýallary gara ýer etdi. Pas, gapyň agzyndaky aýagyňy süpürip geçilýän pas-pas diýerler türklerde. Edil şo derejä ýetdik. Indi aýal-gyzlarymyz men mysal üçin özüm şu jebirleri çekdim, taýagam iýdim, hemme zadam gördüm bir ýerde kynçylyk bolsa. Ýöne men oňşaýyn, öýüm ýykylmasyn diýip ýaşanym bilen näme boldy?